Assalamu alaykum mehvar vatandaşlar. Yayınımda akıllı yemesine bekli okuçuların atı televizyonun seyirde bir tane mehvar vatandaşlar sizin katlaşıcı tarafları meydançamda çağırıyor. Aşkabat şehrinin 50. Orta Mektebi'nin toporun düdümü, Aklar, Sadiyev, İsmail Mamedov, Gülcahan Ağa Cumayeva, Enecan Durdunazarova, Mahım Sadiyeva, hem de Mekri Asirova Toporvası. Hoş gördük Mekri. Gelin karşıda toporunuz. Aşkabat şehrinin yürütülüştürülen 72. Orta Mektebi. Toporun düdümü. Meylis Askarov. Allah Nazar Bayram Durduyev. Akpamık Cepparova. İlgelliyev. Bakar Anna Nurova. Hem de Toporvası Sağelli Degmuradov var. Sağelli hoş gördük. Akıllı yeniçliği bekte okuçularla atlı televizyonda taylama tapborunun Novot'taki sahanını hazır başlayalım. Katnaşıcı taraflar paytahtımızın 50. Orta Mektebi şeyde paytahtımızdaki yürütülüştürülen 72. Orta Mektebi. Hasap 0-0 doğru cevap için verecek otuk bartık olur. Şeyler bilen soğal tapırlara hazır geçeceğiz. Soğal. Biliyorsunuz, soğalların ağlağı böyle olur. Mektep maksatnamasından olur ve zekin ayretliliklerine bağlamak maksadı bilen hem zekin soğallar hem olur. Yine de taaki doğru cevabı talep ediyen bir soğal. Seriyat. Den maydalavcılığı, algebraik dropları koşmak için neme etmeli, vaqt etmeli? Vaqt taqliyat, Mehri? Bizim toporumuzdan mahım cevap. Mahım dinleyen. Den maydalavcılığı algebraik dropları koşmak için dine sanavcılar koşmalı. Sanavcıları, maydalavcı tap sanavcılar koşaymalı. Cemleni yanır mısın bu? Ha. Kabul ediyen. Aslında mı? Ben ne yazılarını köprek var. Ben doğru diye biliyor musun? Şimdi. Aytı da öyle yaptı. Olur. Hocam. Netice hasap açık. Mehri kutlayan. 1-0. Berekeler. Sağ olun. Seriyat. Soğal. 3 burçluğun haysi da bolsa bir depesini onun karşısındaki tarafın ortası bilen biriktirgen kesime näme diýilýär? Wagt gidýär. Wagt saklandy. Şagely. Kim jogap bere? Bizim toparmadan ilgili cevap verin. İlgili dinleýär. Hasab dinleýärsmi ilgili? O Ha, any görelim. 3 suçluların haytı bir depesinden geçirilen beýiklige eýlek başga bir tarapyna geçirilen ortasyna ketme mediana diýilýär. Sorduğunuz cevabı. Kabul edeyim. Mediana. Netice elbette 3 soruşluğun medianası. Hasap. Den. Berekeler. Köp sağ olun. İnteriyat. Soğal. Näme üçin gönüm burçlu 3 burçlukda hipotenuza katetlerden ulu bolýar? Wagt gidýär. Dinle. Bizim toparmadan ilgili cevap. İlgili. Pitanoza Pythagor'un formulasında da belli bolýar. Katetlerin kvadratynyň jemine deň bolup durýar. Kaytalan. Gönörçülük uçuruşda Pythagor'un teoremasında
miqyary katit formulada katitlerin kvadratyny jemne deň bolupdyr. Şoň üçin gipdenoza katitlerden uly. Kabul. Netice Mehri galany atgyndyran bilersiňiz. Olara soňok jogap biler. Ýalňyz. Ulan ýalňyz galany? Dowam edýär. Katitler bir yerine denk şoň üçin olaylar. Katitler bir yerine denk Kvadrat. Öbürüne o denk on koza. Ola katitlerden öbürüne o olur. Benim için tegönür etişikde. Onu doğru. Yo ya mala kayıtta ya. Benim için oluyor. Gönür etişikde şu. Karşısına gönür etişikde şu onun karşısına yatan burç. Şu ikisine değineceğim. Jogap beresiz. WhatsApp'a Can jogap bere bize. Dinleýän bolsa. Arslan many dinle. Tevavi gönwürçlü üçürşükde kısanik katitlerin karşısındaky gönwürçlü üçürşükde gönwürçün karşısına yatan burç şoň kesesine deň diýmek şoň üçin. Gipeten özü şoň kesesine deň. Katitler. Gatray. Tevavi gönwürçlü üçürşükde gönwürçün karşısına yatan burç şoň kesesine şondan ul bolýar-da. Nem diýär? Şoňa da gipeten özü diýil. Der. Kabul edýär. Gaýtalan ýene bir gerek. Şo gönwürçlü üçürşükde gönwürçün karşısına yatan kesim şo ul bolýar-da. Şu ikisine katitlerden. Şoň üçin mukaddem. Gönwürçün karşısına yatan çylyk kesim. Netice Mehriban tanışlar toparlar inniki doğru jogap üçin 2 tugalar. Çünkü bu hem ýalňyz sowal. Günwatar Ýewropanyň iň beýik dag ulugymy nähili atlandyrylýar? Günwatar Ýewropanyň iň beýik dag ulugymy nähili atlandyrylýar? Wagt gidýär. WhatsApp'a Mehri. Bizim toparmazdan İsmail jogap ber. İsmail, doğru bolsa 2 tugalarsın. 3-1 bolar. Sowalyň jogaby Alp daglary. Kabul edýän. Alp daglary. Netice elbette. Hasap 3-1. Berekellah. Çok sağ olun. Berekellah. Devam edýär. Sowal. Fizikanyň nukdoy nazaryndan kinetik energiýasy işden uly bolanyny erkin elektronlaryň metaldan çykmagyna näme diýilýär? Wagt gidýär. Wagt aşar. Şaýerli. Biziň toparmadan ilgili jogap. İlgili. Bu sowagyň jogaby donor. Ha? Donor. Donor. Haýsysy? Donor. Donor. Kabul edýän. Netice ýalňyz.
Mehri, qarany atqydyranjakmy? Mehri, Ulan aýly. dowam edýär. Mehri, Men özüm jogap berem. dinleýän. Ýyllyk energiýasy bölüm çykýan metallardan. Haçan kinetik energiýa işden uly bolanda metallardan ýyllyk bölüm çykýar. Indi jogabyňyzy ahmaýdym. Ýyllyk energiýa. Ýylylyk energiýa. Ha. Kabul edýän. Netije taraplar. Indiki doğru jogap üçin hem iki tugal artyňyz. Ýalňyş. Elektron emissiýasy. Ine-de jogaby. Sowal. Interes. Stres ýagdaýlarda adam bedenine howply, zäherli maddalar, toksinler işlenip çıkarılýar. Olar köplenç adamın erkine bagly bolmazdan bedeninden çıkarılýar. Nädip? Stres ýagdaýlarda adam bedenine howply, zäherli maddalar, toksinler işlenip çıkarılýar. Olar köplenç adamın erkine bagly bolmazdan bedeninden çıkarılýar. Nädip? Wagt gitdi. Şagelli. Bizden toparmazdan Bahar jogap ber. Bahar dinleýän. Men jogabym neme? Derňüsü bilen çykýardy. Derňüsü bilen? Tonçaňyňmy şo? Ha. Kabul edäýin. Kabul. Ana stres bolanda näme düşünýäňiz? Bahar. Stres olanda adam howsala düşýär. Gaharly, gaýgyly. Ha. Şonda derleýärmi? Titreýär, derleýär. Netije? Ýok. Bu däl. Mehri? Ulanýarmy? Ulan aýly galan. Dowam edýär. Wagt adam ya Mehri. Ýok jogap. Indiki dogry jogap üçin 3 tugal artyňyz. Şeýlelik bilen eger indiki sowaly Mehri jogap berse, birja jogap bilen oýuny jemler, ýeňiş bilen. Eger siz şagelli siz jogap berseňiz, onda siz garşydaşyňyzdan bir tuk öňe geçersiňiz. Öňde oýlanyp tukuly, dijenmeli. Aýanky jogap bolsa, stres ýagdaýda, ýagny gaharly, aladaly, gaýgyly, mahaly. Nähili çykarylýar toksinler diýip. Ilmi tarapdan jogap bar. Nämedir öýdýäňiz? Men Aşgabat şäherindäki 50-nji mektep okuwçy Erdan Feýenç. Evet. Näme jogap bererdin sen? Göz ýaş. Göz ýaş. Elbetde göz ýaşyla köp sag bol. Berekellah. Öňdäki ýagdaýlar ýaňy düşünýtik şeýlemi? Häzir ýekeje dogry jogap bilen oýun jemlenip biler. Bu duşuşuk Mehriň peýdasyna ýeňiş bilen jemlenir. Eger ýekeje dogry jogaby şagelli berip ýetişse, onu garşydasyndan bir tuk öňe geçer üstesinde oýun dowam eder. Dolmaňyz haýyş edýän sowal. Bir-birinden morfologik taýdan tapawutlanmayan gametalaryň goşulşmagy nähili atlandyrylýar? Wagt gidýär. Diyecek mi? Gametine mi?
eksan bolunca adamlar kapallar. Yani kaç asma koşanlar. Adamlar hayvanlar. Tohumlanlar. Yar, wagt. Bizden ene can. Hiç bastınız. Wagt hal oturdu. Bana mı cevap verecek? Ha, okayım teyzen. Bir-birinden morfologik taýdan tapawutlanmayan gametalaryň goşuluşmagy nähil atlandyrylýar diýip sowaly. Aýtjakmy? Berekella. Yuri törüştürüp çıkınca orta mekteğin okuwçysy Aýbyle Koşgelliýewe. Aýbelek. Izogamia. Izogamia. Näde dogry jogap? Köp sag bolun. Eger inniki dogry jogaby mehri berse, şeksiz ýeňişini alar. Eger şagylly jogap berse, onda ýeňişe juda ýakyn geler. Sowal. Potensial energiýasy 150 joule, massasy 15 kilogram bolan jisim nähili beýiklikde dur. Gaýtalaýynmy? Potensial energiýasy 150 joule, massasy 15 kilogram bolan jisim nähili beýiklikde dur. Wagt gitdi. Wagt tasaýar. Şagylly. Biziň toparmadan özüm jogap berýän. Jogap Dinle. 1 metr. Gaýtalan. 1 metr. Kabul edýän. Ümsem, häzir belli däl ahry. Eger dogry bolaýsa şagylly, 5-3 bolar. Mehriň bar adaby aýrylýar. Mümkinçilik hem aýrylýar. Dogrymy? Mehri siz jogap berseňiz näme diýerdiňiz? İşläp oturdy. İşläp oturdy. Hasaw. Siz görýänmi olara kömek edýäňiz? Häzir hem işläp oturýarlar. Mehri işläp bolýança garaşalım. Netije hasap 5-3. Berekella. 1 metr. Akıllı ýeňişleri telewiziýasy öwrüniň şertleri bilen äkli tarapadan deň mümkinçilikleri berýär. Garaşylmadyk gyzykly ýagdaýlara getirýär. Edilýän şolaryň birde häzir bolýar. Indi häzir ýaňy mehriden ýeke jogaby garaşan bolsak sizden şeýle. Ýeke sany dogry jogap bilen siz oýun jemlersiňiz. Çünki hasabyňyz 6 barar. Mehri size can etmek gerek. Size diňe bir mümkinçilik. Hemme inniki de 2 sany soragda dogry jogap ber, hasaby deňlemeli bolýaňyz. Soň boş-boşa bir sorag bilen ýeňijen taýlar. Onuň üçin 2 dogry jogap sizden almaly. Şagyllar 2 dogry jogap yeterlik bolar. Eger deňe oturan ýagdaýyny ýeňijen taýlamak üçin soň eminlerle maslahat taşar. Seriýas. Sowal. Massasy 9 gram bolan 0,5 mol suwuň molyar massasy näçe? Ümsün molyar? Massasy 9 gram bolan 0,5 mol suwuň molyar massasy näçe? Wagt gitdi. Biziň toparmadan Bahar jogap berýär. Dinleyen Bahar. Bahar. Meniň jogabym 4,5 4,5 gram mol. 4,5 gram mol. Hı. Tonşaňyşyn? Kabul. Mehri häzirim hasaplamaňy dowam edýäňim. Netije Mehriban vatandaşlar, okuwçylar, bäsesiň bu sany jemlenenok. Dowam edýär. Mehri galanymatyňyzy bolanyp bilersiňiz. Dowam edýär. Ha? Inni ýok. Düzgünleme laýykda her topar bir sowal tapyra bir gelek jogap bermäge mümkinçiligi bar. 2-de.
Cevap yok. İnniki doğru cevap için 2 tur alarsınız. Eğer sağ doğru cevabı verse, onu oyun sağ elin peydasına cemlenir. İnniki suala mehri doğru cevap verip geçti, onu deneden hasap bile cemleniyor ve yeneceğini saylamak intihar belli değil oluyor. İnseriyat, sual. Yağtılık şöhlesi düşüncesinden peydalanıp, duruy burşoğlarda yağtılığın yayrama kanunlarını öğrenen optikanın bölümünü näme diýilýär? Yağtılık şöhlesi düşüncesinden peydalanıp, duruy burşoğlarda yağtılığın yayrama kanunlarını öğrenen optikanın bölümünü näme diýilýär? Wagt gidýär. Hayırlı. Kim cevap verir? Bizim toparımızdan özüm cevap beren tolkun optikası diýilýär. Näme? Tolkun optikası. Tolkun optikası diýilýär. Bu sizin cevabınız. Kabul edýär. Gyzykly ýagdaý bar da. Eger häzir şagirlinki dogry bolsa, oyun jemlenir. Eger şagirlinki ýalňyş bolagatdan mähra gede geçirsek, olam ýalňyş jogap berse, onda ýene de oyun şagirliň ýeňişi bilen jemlenýär. Şert şeýle. Netije häzir jemlenok. Ýalňyş jogap. Mähri, indi kim jogap berer? Topardan Öyle özüm cevap cevap beren. Dinleýän. Linzalar. Linzalar. Ha. Bolan jogabyňyz. Pikir edin, häzir ýalňyş bolsa oyun olaň ýeňişi bilen gutarýar. Men jogabyny ütgetdiýem. Gutaryn jogabyny aýdym. Linzalar. Kabul edýän. Şagal, indi oňky ýalňyş bolmagyny arzu edip oturaýmar bolýardy. Dogrymy? Netije Mehman vatandaşlar, edilesler elbette yolda şert boyunca biz netijeni aytmaly ahren. Yalnız. Edilesler, mehman vatandaşlar, akıl yemişler, mektep okuwçylaryň atı. Telewiziýasyňyz Aşgabat şäheriniň ýürütülýän 70-nji orta mektebi, Aşgabat şäheriniň 50-nji orta mektebiniň gatnaşmagyna şu hasap bilen bu sany hem jemlendi. Çünki şagirliğinin toporny Aşgabat şäheriniň ýürütülýän 70-nji orta mektebiniň toporny biz bärdişimiň ilktanına görüp, elbetde şagirlik gazananyny gutlaýar, elbetde kitaplarda görüşýänse sizler ýazyp hoşlaşar. Nähri gatnaşmagyna köpden gotnaýar. Bütünlük kemlaňyz bolsun. Edilesler, mehman vatandaşlar, Türkmenistanyň bilim ministrligi ýaşlyk teleradio Rowşan Aýaklary Sud Kärhanasyny birlikde taýýarlanyp ýaýlma ýetirýän akyl geňişligi mektep okuwçylaryň telewiziýasyny bu sany hem geçip durýar. Hormat arkadaşlarym, bir ýaşly döwlet beren şeýle deňsiz taýdan mümkinçiliklerine tag bolsunlar diýär. Hormat prezidentimiň janyny sag, ömrüni uzak alyp barýan il, ýurt täklikli, umumy adamlar täklikli işlanyň mundan beýlekde hata rowaj almagyny arzu etmek bilen edilesler mehman vatandaşlar gepleşip bu sany hem geçip durýar. Ýene ýakyn günlerde ýaýynda bolýansa, hoşta bolun. Hoş wagt.